täzeliklerden habarsız kalma, bizi ağda ol, bizi yapma. Täzeliklerden habarsız kalma, bizi ağda ol, bizi yapma. Hemmejaňyza salam, men Gül. Habarsız galma gepleşiginiň 126-njy bölümine hoş geldiňiz. Dostlar, ünsören bolsaňyz, bölümiň adyna Türkmen YouTube öldü diýip ýazdyk. Siziň pikiriňizçe näme üçin? Sebäbi ünsören bolsaňyz soňky wagtlar ýüklenýän türkmen klipleriniň görülmeleri diýsen az. Ady belli aýdymçylarymyzyň köpüsiniň klipleri öňküsi ýaly görülenok. Has dogrusy öňkü statistikalarynyň ýarsyna da ýetenok. Inni size soraw, soňky wagt go klipler çykanokmy ýa-da muştaklar aktiw dälmi? Mejetime agzalar, siz aktiw bolmagy unutmaň. Like basýas, tesbir ýazýas, başlaýasynna. Durun. Başlamadan odal size go täzeligimiz bar. Onuň içinde täze konkursa başlaýas, sypdyrma. Kliplerimize başlaýas Mekan Ataýew bilen Aýry ýolumuz. Klip sujetli go klip bolupdyr. Birini ayra yolumuz ayra, yat yanı kalmalı bir şeyle. Ayrılık yalgadımıdır giyme, unutmam saat del beyle. Dostlar, inniki klip yaş aydımçı yok. Hasam yaş aydımçı Alişka'dan Howlugamok. Halamok getirmegan sattapmak kıyın diyeni. Mena howlugamma, vaqt howluqsa da hiç kim howluganna. Vaqt howluqsa da mena howlugammak, saz howluganak, dans howluganak. Kime çaykanya? Yine döwür täze klip, täze aydımçı Said Eminow'dan Yıldızım. Yıldızım gecemi bezeyensin, bezeyensin. Söylemin bana da benzeyensin. Gecemi bezeyensin, bezeyensin. Söylemin bana da benzeyensin. Amalia milli ahengde klip hödürläpdir. Gyýdym. Iqbal gülüp baksın sana gıydınca, gıydım yürekdeşim ağlamaganlar başım, bahtlisin seni saylap süyün yollaşım, gıydım yürekdeşim ağlamaganlar başım, bahtlisin seni saylap baran yollaşım. Inniki täzece klip Maro'dan Senmi. Soňky döwür Maro'nyň klipleri biri-birinden itgeşik. Yaş gyýd aýdymçymyz Sülügün mundan soňra. Talantly we berekella. Bundan sonra inni atlamın seni, min gözlemin seni, unuturum min seni. Bundan sonra inni atlamın seni, min gözlemin seni, sevmerin seni. Mekan Çarguliýew täze klip hödürläpdir. Gizleýänmi? Hakikaty gilleýänmi, başga söýleýänmi, bezet ýalan söylememi, söýänmi, söýmeýänmi, gilleýänmi, başga söýleýänmi, bezet ýalan söylememi, söýänmi, söýmeýänmi. Yine bir täzelik yaş gyýd aýdymçymyz Anellan Samnoy. Поговори со мной, поиграй со мной, посиди со мной, без тебя я не я. Поговори со мной, пошути со мной, побудь со мной, без тебя я не я. MP şahajaňyzy Firuza bilen başlaýar. Täzece aýdym bolýa bolýa. Bolya, bolya, doğru senki bolya, bolya, del bizimki, başladın süydürüp bana, sen öldün mi? Bolya, bolya, doğru senki bolya.
Taýýanç Bermanow kaber hödürläpdir. Men seni söýýän. Men seni söylerim Gonça yüzüne Posadın titren Yıllarım salih Men seni söylerim Gecem içine Buna bir yerde Çemlerim salih Inniki Aydym Hemra Recep'den gelin. Ovamızdan çıktın yeke Ovamızdan çıktın yeke Senin adın oğul bike Yomut mu sen yada teke Yılgırsın zanallı gelin Yomut mu sen yada teke Yılgırsın zanallı gelin Sonky Aydym täzeligimiz DJ Bega'dan. Durma durma. Barına cemler hani durma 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 gidelenip durma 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 gidelenip menden durma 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 gidelenip hani durma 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 gidelenip pare olamay yüreğim pare olamay Instagram täzeliklerine gelýär Swizy 347 video ýükläpdir. Hem türkmençe hem türkçe rap okaýar. Flow'una söz ýok. Dört gelip tör geçtim elim vermen Girin yerim meyem Türkçe rap killing game Bulur düşünmez nemek değil Orta Asya flow mafra Gezdim tozdum bolu marka Çekip gördüm çünkü yadım Hasılın hepsi kergim marka Kaybedecek miyim yok bir şeyim Alacağım bak döneceğim köşeyi Üska benim bak ciddiyim Açtım mikrofonu giy Rolunuza barkım şu an bir devans Cebimde gram kafada finans Acelem var olamam yavaş Para değil amaç var ihtiyaç Yine de bir Instagram täzeligi Maro'nun sahypasyna täze rubrika gatnaşyp bilersiňiz. Salam sevgili dinleyicilerim. Finalın 3. sany dowam edýär. Bu gezekki sanyna şu rugzagyň içinde LCY Kick'in eşikleri var. Şunun içinde näçe sany eşiginiň bardygyny ilkinji bolup tesbirlerde ýazana hem eşikler hem de rugzak sowgat. Inni gelýäs YouTube täzeliklerine. Dünya futbol kanalyna ýadyňda düşýän bolsa Ronaldo barada video hödürläpdi. Inni Messi'nin fanlary üçin giňişleýän video hödürläpdir. Täzelikleriň ählisini aşagda salgysyny goýýan geçip görüp bilersiňiz. Lionel Messi hemişelik sportun tarihinde ýyz galdyran Argentinalı futbolçu. Ol çağalyndan boyun ösmezlik garmon bilen bagly ýolundan başlap beýik futbolçu diýen ady çeni dünýäde özüni tanatdy. Köneler ýatlary şahaçygyna Batyr Muhammedow ýani Batyr Çapay bilen başlaýar Bibi Mahally. Duygulumda sen menimki Bolupdyňla sen menimki Bugün bolsa bollum özgenki Arzugumda sen menimki Bolupdyňla sen menimki Bugün bolsa bollum özgenki Bibim halli Bibim halli ol yerde ol yerde Bibim halli ol yerde ol yerde Yine de bir köneler ýatlaly Şirin Pelwanowa nädimi çek. Dinle yarim dünyada varım sana çalacaklarım var Nerede beyle çıktan kelettin qaharlı gözüm var Aynama diyen oynama diyen yarim benim nerim var Dingatı görmeli qaharlanma süreyen bir sözüm var Men sana yarim ne deylem de yılgıryan diyen Herdirliğine var bu dille yarim ne demeytin çek Men sana yarim ne deylem de yılgıryan diyen
Inni gelýär tesbirleri okumaly şahaçygyna. İlkinji tesbir ýazyp bayrak gazanan dostumuz Seyit Nazar ýaper dipdir. Hawa gutlaýar Instagramdan bize ýazyp bilersiňiz. Inniki tesbirde İsa Ýazmedow tuğulama üstünlük dipdir. Köp sag bolun. Nazar Aýul Toporun rejissörüne we arka planda işi alyp barýanlara eýsilmejek sawar 10 minutluk video çıkarma üçin näçe gaýta çekilýändir. Respect like dipdir. Kak хорошо düşünýäňiz. Inniki tesbirde şatlyk wah odan sen gül söz yok dipdir. Diýen like dip sorapdyr. Bolyn 3 sanjak adam like basypdyr. Sag bolun şol 3 adam. Berde Atalow Mejetime işiňizde üstünlük gül saňa söz ýok. Gatugo alyp barýan diýipdir. Ha bolun, ýöne men kän öwmäň. Inniki tesbirde Bibijan gül biraz hemräpdir diýipdir. Ot ýan öwüp durdylar inni ýerine geldi. Gözüňi tutan hokman. Inniki tesbirde Perhat adam özgerýär gül seni mökdeleýän hasam gepleşik alyp barmana tuğulama diýipdir. Köp sag bolup minnetdar. Dostlar, şeýlelik gülen bölümimiziň ahyrına geldik. Hemişeki aýdyşym ýaly iň esasat özüňize goýja seredin, hoş sag bol. Like tesbir goýman ýatdan çykarma. Hemme jaňyza salam men göl. Çok kıstanma. Hemen canlı falan men şunkel gel. 26 ben. Да, был хорошо. Четко girdim şu gezek. Давай, zanovo. Kliplerin görülmeleri diýsen düşdi. Ya, molya. Wie söýärne? Mansı, değişen mansı. Değişene golün ýalňyş aýdypsyň demesinler. Flow söz ýok. Flow näme? Flow. Rechitativa, rap, okuy. Flow söz ýok. Je rew koýa. Flow. Söz ýatdan çykar. Maron aýtdyga. Ha, hawa. Yeni bir Instagram täzeligi Maronyň sahypasyndyr. Geçenlerde Ronaldo'nun ömrü döredilçiliği. Ronaldo vardı giňişleýin diýär. Ronaldo vardı giňişleýin video. Täzeliklerine. Tamam, spokojnie gir. Dünya futbol kanalında. Şu an. Amen doğumu. Gülkün. Sağ ol. Kamera seni amalyan uzatırım. Näme diýin? Tavul. Respect like dipdir. Как хорошо, что düşünýärler şodat. Как хорошо düşünýäňiz diýär. Gül owadan diýen like dipdir. Hiç kim like basman. Cennetim. Barlı